Salam hormatly izleyijiler. Yurdumuzda nakdar hesaplaşıklaryň gerini giňetmek, bank kartlarynyň peýdalanýan müşterileri ödürlenýän hyzmatlaryň görnüşini artdyrmak hem bank ulgamyna döwrebag hyzmatlary ornaşdyrmak maksady bilen bank kartlary arkaly raýatlarymyzyň işini ýeňilleşdirmek, kart eýeleriniň wagtyny we maliýe feriştelerini tyşyklamak bilen hakyky wagt tertibinde online hesaplaşyklary geçirmek üçin internet bank ulgam hyzmaty işe girildi. İnternet bank ulgamy bank hyzmatlarynyň müşteri internet arkaly el ýeterli we hasçak görnüşde ýetirilmegini öpçün eder. Mobil bank hyzmatlary bank kartlarynyň baglanan ykjam enjamlaryndan bankyň ödürleýän hyzmatlaryny online görnüşinde peýdalanyp bilmek mümkinçiligini berýär. Mobil bank hyzmatyndan peýdalanmak üçin altynatır bank kartyny beren kartdaranyň resmi internet sahypasyndan program öpçünçiligini telefonuňyza ýüklemeli we urnamaly. Yüklenmeden sonra bank kartyny beren kartdaranyň programmasyny öňüçem enjamda açmaly. Açandan sonra dowam etdirmejigine basyň we soralýan maglumatlary giridip hasaba aldyryň. Hasaba aldyrandan sonra mobil bankyň hyzmatlarynyň peýdalanyp bilersiňiz. Misal üçin kartdan karta pul geçirme, şeylerde aragatmış hyzmatlaryny etmek hemde öýjükli telefonlaryň hasabyny doldurmak, kartlaryň esasy berilsi we hasaplanan göterimini tölemek, internet hyzmaty üçin pul tölemek, şu aldalyp geçen hyzmatlar boýunça giň işleýän maglumatlar bilen taňyşmak üçin aşagda görkezlen saly boýunça J-News saýtymyza girip okap bilersiňiz.